Salam adamlar. Meň ýanymda Leýla bar. Tylla. Men Leýla bilen gyzlaryň kafe gelenlerinde nähili arsyz syrraýanlyklary barada men gysgajyk sorasym gelýär. Esasy, seret, şeýle bir zat bolýar. Ilki tanşan günleri näme iýjek diýýäň-a bilýäňmi? Ýok, men hiç zat iýjek däl. Diňe kofe içjek diýýär. Hawa, diňe kofe, kofe içäýýär. Desert çykar. Desertem diýýäň, indi bir, bir, birinji gezek. A diýilýär-dä, obyçny, süýjülik. Onnoň bir üç aý geçýär-ä. Aly! Al nämäň bolsa. Jüýje, kakmaç. Gyzlaň iň gowy görýän nahary näme nahar? Et iýen. Biziňem etimizi iýip otyrdyň, ýöne diýjek bolýanym, näme steýkmi? Steýgiň haýsysy? Neme, medium prožarkada. Düşnükli, ýok men prožarka barada gürrüň edemok-a. O, hawa, kän, hawa, bolýa birjejigini aýda. Aý şo steýk obyçny mediumda neme? Näme nemeler bar? Bolýa biz bilmedik frärs. Ona, ine, kak by bilmeýän zatlaryny iýjek bolýarlar, kak budda bilýäňmi menýuda neobyçny, atlantiçeskiý näme näme haýsy gymmat bolsa ana şony iýjek bolýarlar. Şeýlemi? Ýöne obyçny magada gelemde garden salady iýen gaty gowy. Diýjek bolýan zadym hemme gyzlar beýle däl. Wapşe kafe gelmeýän gyzlaram bar. Has ekonomly gyzlaram bar. Meselem gelenlerine eýýäm seň ýagdaýyňa düşünýär bilýäňmi? Öň stolowoýdan iýip ýörenligiňe düşünýär-de, indi bular ýaly ýere gelende has çüýlemänjik. Ýöne ine şular ýalylar bar. Ana, iň gymmadyndan gymmat zat aýdýarlar. Ýöne bir diňe birlenji oglanlar diňe birinji swidaniýa şansyňyz bar. Hiç zat iýmezlik. Diňe kofe, birem deser diýip gidýän ekenler. Görýäňmi? Ýöne soň Pully balaňyzy geýmeseňiz hiç hili eýgertmeýär bular ýaly gyzlar. Şoň üçin hem haçanda gyz saýlaňyzda oglanlar birinji swidaniýada dälde ýem ikinji swidaniýa üçünji swidaniýadan soň ine özlerini tanadyp başlaýarlar. Dostlar, ýakynda B-Class kino serialy tomaşa etmäne çagyrýan. Şu adam B-Classyň ähli klasdaşlary Aýyrsana sen üý klasy. Menem üý klas. Ine B klasyň ylymrony, B klasyň tilkisi, B klasyň romantigi, B klasyň tanky. Bula wapşe hiç zat klasam däl. Hawa, gunnakda. A, byça. O, ine B klasyň pathalymy. Režissýor bagyşla, ýoldaşlar. O, iki sany ulalan gormady bu B klasyň. Ine. Ýa sen Ýok sen ýa sen ü klasa, ü klasa. Ine B B klasy, hawa, ine aýdymçysy B klasyň ýygnan B klasy ýygnan. Ine bula B wi, o idrak kadr. Ýa şeýdiräk almaly bolýar. B klasyň naharhanasy. Ýo B klasyň stolowoýyny işte. Ýo B klasyň nemesi. O neme? Ýok, hey! Şefi de, ew, düýäýin-ow! Eý, jübäň Ine, edil özi, ine, klaskomy, şular ýaly pul, B klas, bilen klasda hökman biri pul ýygnaýar-a, bileňmi? Stolowoý, stolowoý. Ana, şonusy. Indem B klasyň birinji şefi. Näme diýýäň? Gowy Bägül. Eý sorama eý wapşe gowluk ýok. Hä näme boldy? Semreýän ol semräp başladym ow. Onnoň näme çalt semreýäňmi näme boldy? 80 kilo boldum daro iki üç günlükde-de 74 kilodim eýýäm 80 kilo boldum. Iki üç gün geçse bilemok 85 bolarmy nämemi. Onnoň Saçym düşýär, garaýar, semreýär. Nähili boldy bu durmuş? Wah-eý. Guýsana şu akardan. Şu akary görsem durubilemok-da. Guý getir baklaşka. Näme sen horlajak bolýaň? Hawa, horlajak bolýan.